bilerdim. Merkutso, men eýýäm ol gyzy göremden soň, men eýýäm özümi tanamok. Wah, bilýän, düş aşak, men saňa kömek etjek. Merkutso, men özüme Men Merkutso däl-how, çyn adym tutsana. Merdançik, men näme etsem bol? Şeýtsene-how. Merdançik. Men saňa gowy zat aýdaýynmy? Aýt. Galaň yzky ýüzünde günde Juletta balkonda dokuz nol nola seredip durýar. Gowy habar. Sen hakyky dost. Dur! Ýöne bir bolmaýan zat bar. Näme bar? Olam hazan uran Tibalt. Ol galaň çep ýüzünde oglanlar bilen günde üýşüp çigit çigitleýärler. Wah-eý, Ýöne alada etme dost, men bar ahyryn. Men özüm. Şuma durarsyňmy? Elbetde men şuma duraryn. Senem gidip söwdany edersiň. Sen hakyky dost, Merkuso! Dur! Çyn adymy tut. Merdançik! Ýene. Ana, şol balkondan seň Juliettaň çykar. Ha, onda, onda. Hawa, şondan. Şu ýalkymy saçýan meň Juliettammyka? Hawa, ol şoldur. O, Juliettam! Sen meň günüm, sen meň gündizim! Goýsana-how, o näme lampamy? Wejera bolduň-aý. Ana çykdy. Şol gerek? Çykdy. Şol gerek? Ýok. Ol öýlerindäki hyzmatkär-ä. Ýok, meň söýen Julýettam şol. Hyzmatkärleri sypatyna serediň. Ýu bez makiýaž bolaýmasyn? Seret, çytaýdan seret. Может быть. Bez makiýaž. Sebäbi ýatjak bolaňda makiýaž edip ýatylanok-da. Hawa. Goý jana gussaň gowjalaý-a. Romeo. Nirde sen, Romeo? Ajykýan bir zatlar iýmeli. Oň dodagy bir zatlar gürleýär. Megerem ol men hakda gürleýär. Men bir samsyk. Men bir ellik bolsadym, onuň elinde bolsadym, men onuň ýaňagyna şeýle bir ýakynlaşyp bilerdim. Eý, Merkutso! Meniň söwer dostum Merkutso! Ho! Men Julýettamyň ýanyna gitjek. Men gelýänçäm şuma dur. Bolýa! Ýöredim. Sag gitde aman gel. Erkek bol. O, Romeo. Eger men Kapulettalaryň maşgalasyndan bolmadyk bolsadym. Seň bilen dünýäň o çetine-de giderdim. Jogap bersemmikäm? Ýa garaşsammykam? Wsýo-taki jogap bereýin. Menem seň bilen ýeriň o çetine gitmäne taýyn. Kim sen? Dostawşikmi? Ýok, ýaň kimiň adyny köp tutan bolsaň şol men. Romeo. Hawa, men. Ýaňy, ýaňky sünnet toýda ýüzüm maskaly. Tanan dälsiň. Sesiňden tanadym-da sen Romeo. Hawa. Näme üçin seň taýpaň bilen meň taýpam ogşanok Romeo? Sebäbi seň taýpaň meň taýpamdan karzyna pul alypdyr. Soňam bermändir. Ýöne bir zady berk belle. Söwda başga zat. Söýgi başga zat. A sen bolsa düýbünden başga zat. Nähili zat? Zat. Hä, derläpsiň-le. Özüň däliräpsiň. Oho, mundan gelip çykdy-ow bular. Näme üçin banketde şonça adamlaň arasynda meni saýladyň, Romeo? Sebäbi ol ýerde senden galanyň hemmesi erkekdi. Eý, men saňa hitrowkada görünme diýmedim-ä? Diýmedi mi? Hä, diýildi gerek. Görünme diýildi saňa hitrowka. Seňki näme? Eý! Eliň bulama. Bul entek seň bilen adam ýaly gürleşýär. Entäk uruş başlanok. Başlaýsyn-ow! Imine nämämi haladyň? Imенно haçanda şol sünnet toýda şul aýdym ýaňlananda. Şeýt, şeýt, tans etdik-a. Şony haladym. Şony edip beräý-dä. Edäýsene, bol. Waý, sa. Jana. A sen meň nämämi haladyň? Men seň burnuňy haladym, Romeo. Ssenaň arkasynda durkaňam burnuň görnüpjik durandyr. Uý, jana guşam. Şo ýerde maňa köp oglan lak atdy. Hiçisine sereden dälsiň, erkek ýaly görensiň özüň. Gördüm, gördüm, jana guşam. Mantekler, ýagny siz akyly 30 ýyl kredit almyşlar. Soňam berip bilmäni bir ýogatamyşlar diýýär. Çykma diýer. Men seni duele çagyrýan. Gel! Po po çemu! Po po çemu! Po po çemu! Wah! Gel! Men ynanýan, biz bagtly bolarys. Men ynanamok. Ikimiz toý etsek, seň ýaly gowja, meň ýaly akyllyja çagalarymyz bolar. A birden sen ýaly sypatsyz, men ýaly akmak çagalarymyz bolsa näme? Näme? A, neme? Men saňa Ýürejik getirdim. Näin ýürejik? Iýilýän ýürejik. Little Hearts, britanskiý, kökejik, gaty süýji. Iýäý! Men agşam süýji zat iýemok. Bildirýä. Näme? Birjejigini iýä. Beýdip ýaryp dursaň birjejigini iýäýer. Ýene bar. Po po çemu! Po po çemu! Aýyrsana! Tez geç! Po po çe! Ýuwaşrak. Po po çemu! Mu. Şeýlemi? Şekspiriň Romeo Julýetta poemasynda Julýetta bir eýýäm öýüne girmeli. A biz häzirem otyrys. Biz türkmen barýan. Jumagül rahat. Men bärde enekesi. Men gitdim. Dur nirä barýaň? Gorkýaňmy ýa howlukýaňmy? Gygyryp dur-a. Gygyranda näme, ýatsana. Barýan enekesi. Romeo, toýdan soň meni iki eliňde göterjegiňe söz ber. Seni balkon zordan göterýär-ä, guşşam, men nädip götereýin elimde? Barýan, barýan! Ezizim, Juliettam, Jumagülüm, goý biziň söýgimize şu gijeler şaýat bolsun. Goý şu asmandaky Aýam bize şaýat bolsun. Aýo, men-ä şaýat boljak ýer. Soň ýüze durarsyňyzmy, nämemi? Eziz gaty bet nyşan-ow. Bolýa bar sen git. Bar git. Weçny problema, ba daway ýöre. Näme näme ýürege düşäýdiňiz dä ýöne. Ýok. Ýok. Merkutsa. Sewar dostum. Sewar dostum. Romeo. Näme boldy? Geldiňmi? Hawa. Romeo. Geldim dostum. Men seň üçin ömrümiň ahyryna çenli söweşdim dost. Sen hakyky dostuň Merkutsa. Sen indi ölme Merkutsa. Ölemok entäk. Ha, ölemok. Ölemok. Meň hakyky adymy tut, pasportly adymy tut, arkaýyn ýataýyn dost. Boldy, boldy. Merdançy!